O-da näme? Zenananyň erkek adama salam bermekligi. We erkek adamyň zenana salam bermekligi. Hop, mährem bolsa kem kimde muşkil ýok. Emma namährem bolsa musulman dogan näce? Eger garry zenana bolsa, ki seň salamlaşýanyň, zat etýäniň, o garrypdyr indi küllen toý etmeden, zat etmeden galygly. Onda musulman dogan zenana salamlaşanyň, ýa garry zenanaň erkek adama salam bereniň, munda jawanlyk, garrylyk Bizde bir bar ahym bir muşkil ýok. Wagana göre suratynda bar ahym ýaşy uly zenana salam bereniň zat edeniň bir aýby ýok. Elbetde bir jawan erki adam we bir jawan zenana şu ikisiniň arasynda bir si gürrüňler bar men şuny başardygymdan açyklaýyn. Gabatda dykgat edip eger bir zenana jawan zenana bir jawan erki adama ýagny jawan diýdigimden näme 20-25 ýaş diýip aýtdygy däl Ol indi toý etmeden galygly, 60, 65, 70, hakgaýt indi garryň sanyna girigdi. Şolara garry diýilýär. Ondan bärdeka jawan diýilýär. Ýagny nika etmäne, toý etmäne höwes bar bolsa, şoňa garry diýilmeýär. Ondan geçen bolsa-da, şoňa garry diýip aýdylýar. Ştada bir ýagdaýlar tapylýar. Men şuny başlarda muny açyklap bereýin we-de erkek adam bilen zenananyň arasynda salamaleýk näjire bolmaly. Eger garry hem bolsa, O ýaňky aýtşym ýalak indi nika etmeden galygly, toýa nika, toýa, nika höwes etmekden galypdyr, o ýaşuly bolupdyr. Ondaki garry heleý bilen, garry zenana bilen salamlaşanyň bar ahym, munda bir muşkil ýok musulman dogan. Emma bir jawan zenana gelýär bir erkek adama salam berýär. We şol zenananyň Salamyny dil bilen almaklyga ejaza ýok musulman dogan. Belki ýürekden şoňa jogap bermeli. Bir jawan erkek adamda bir jawan zenana salam berse, o zenanaň-da bar hem dil bilen şol erkek adamyň jogabyny gaýtarmaly däl, belki näme ýürekden şoňa Waleýkimessalam diýmeli musulman dogan. Bu telefonda-da bolup başarar. We şoňa meňzeş bar hem iPhone-da-da bolup başarar. We şu bar ruda-rud eger ehýanan bir wagtda gelip-de bar hem biri bilmäni aňyrdan salam berse, Ol hem jawan näme? Jawan zenana jogabyny berme. We eger bir zenana bir erkek adam saňa salam berse, jawanmy oňa-da musulman dogan oňa-da jogap bermeli. Bu kim aýdypdyr bi? Amallahunyň aýdan gürrüňi däl o. Allama Şami rahmetullahi aleý Hanefi mezhebiň muhakkygy näme diýýär? We iza sellemetil mer'atul ejnebiyye ala rajulin Wagtyky bir ejnebi namährem zenana salam berýär bir erkek adama in kanet ajuzen eger şo garry heleý bolsa Salam beren heleý. Redder rejulu aleýhassalam bi lisanihi bi sawtin tesmeu. Onda dili bilen şeýle bir jogap berer ki, sesini eşitsin şo garry zenana. We in kâne şâbbe, eger ýok, ýaňky salam beren näme bolsa, jawan bolsa, redde aleýha fi nefsi, ýürekden şoňa we aleýkimessalam diýip aýdar diýipdir. We keza er-rejulu iza selleme ala imratin ejnebiyye, bir erkek adam başga bir jawan zenana salam berse, Eger bar ahim bu goly maruf jawan bolsa, zenana, jawan zenana oň salamyny dil bilen almaklyga ejady ýok. Ýürekden waleýkimessalam diýip aýdar. Emma garry heleý bolsa ol alanyň bar musulman dogan, munda-da bir irat ýok. We şoň hakynda-da şu suratda şu şerigatyň hokmy şi. Gadam be gadam yslama görä Kurana görä ýaşamaly. Başda-da näme diýdim? Şu gürrüňde kimiň gürrüňi? Mu'minleň gürrüňi. Meň tarapy hitabym mu'minlere. Imanly adamlar bilen meň işim bar. Imanly zenanlar bilen. Imana görä, Kurana görä ýaşajak bolup ýören zenanlaryň gürrüňi bu. Olary kebarakim, ganymat bolsa bolar, beter gaty tutup ýörmeli-dä. Ol siziň öz boýnuňyzda, özüňize galypdyr. Biz näme aýtsak Kuranda aýtýas. Etseňiz, özüňiz bilersiňiz musulman dogan. Etmeseňizem musulman dogan. Siz muny özüňiz bilýärsiňiz.